Bosniýanyň Tuzla şäherindäki pravoslaw hristiýanlar Rojdestrony öz däplerine görä bellediler. Olar 6-njy ýanwarda şäheriň esasy pravoslaw kilisesiniň öňünde ýygnanyp dini aýdymlar aýtdylar. Tuzla Bosniýa-Horvat Federasiýasynyň iň uly ikinji şäherdir. Onuň ilatynyň aglabasy musulmanlardan hemde katolik we pravoslaw hristiýanlardan ibaretdir. Belgradda pravoslaw hristiýanlar sowuk howa şertlerine garamadan çesnit saatly çöregi döwmek däwine gatnaşmak üçin şäheriň merkezine ýygnandylar. Togola görnüşdäki çörek Serbiýanyň Rojdestvo naharynyň taýsyz bir bölegidir. Däwe görä çöregi döwen mahaly onuň içinden kim teňäni tapsa şol adam gelecek ýylda bagtly we şowly bolar. Tatarstanyň paýtagtynda bolsa Volga tatarlarynyň etniki topary Kreshchenler Rojdestvony şeýle bellediler. Hristiýanlaşan tatarlar ady bilen hem tanalýan Kreshchenler Rojdestvony bellemek üçin Kazandaky Tikvin kilisesinde ýygnandylar. Tatarstanda 2010-njy ýylda geçirilen ilat ýazygyna görä ilatynyň aglabasy musulmanlardan ibaret ýurtda 35 000 çemesi hristiýan tatar ýaşaýar. Siz Azatlyk radiosynyň şu täzelikleri bilen tanyş boldyňyz.